Salam dostlar, bugün Blendera sapaklarımızın 4-nji bilen dowam edýäs. Bugünkü sapagymyzda obýektlar nädip saýlamaly, obýektlar nädip viewport ekranyna çagyrmaly we obýektlaryň näil görnüşlerini badagyna çelle şolaryň hemmesini şuňky sapagymyzda seredip geçeriz. Birinji şu wagt viewport ekranymyzda bir kamera, bir cube we bir light bar. We onu biz şu viewport ekranımızda nämeleriň badagyny outliner bölümünde görýäs. Outliner bölümünde şu wagt cube saýladym. Ine cube'un badagyny örkäde kamera saýladym. Kameraň badagyny light saýladym. Light'ın badagyny ýani ışıgymyň badagyny örkäde. Inni obýektleri köpçülikli saýlamak üçin ine berde select basýas we select ine all. Select all diýsek viewport ekranymyzdaky hemme obýektleri saýlaýas. Ýa-da select none diýip bolsa, select none diýsek saýlan obýektlerimizi atmen edýäs. Ine berde de görüşmek ýaly saýlan obýektleriň hemmesini atmen etdik. Onun başgaça short case'ler var, ýani gysga ýoly var. Ýagny klawiaturadan A harpy bassak hemme obýektlerimizi saýlaýas. A harpy kedek bassak saýlanan obýektlaryň hemmesini atmen edýär. A harpy basyp saýlaýas ýa-da alt A basyp hemme saýlanan obýektleri atmen edýäs. Indi viewport ekranymyzda nädip obýektler çagyrmaly? Viewport ekranymyzda obýektler çagyrmak üçin ine add basýas we berde obýektleriň ine ähli görnüşleri bize görkezlen. Munyň başgaça gysga ýoly SHIFT+A. Ýagny häzir size berden görkezýän. Häzir hemme obýektlerimizi polýas. Viewport ekranynda obýektler çagyrmak üçin SHIFT+A gysga ýollanýas. Bu ýerde esasen bizim viewport'u çağırıp bilecek obyektlerimiz var. Birinci meshler bolanny, ýagny face'ler bar bolan obyektler. Olara mysal üçin cube, circle, UV sphere, ecosphere, cylinder, konus, torus ýaly bir näçe görnüşleri var. Curve'ler bolanny, curve'ler egri obyektler. Ondan başga surface'ler, ýörüýte yüzley face'ler bolýar. Blenderda şolar çağırmak üçin surface'ler, metabollar, meta obyektler. Text bolanny, text çağırıp bilýär, mysal üçin bir meselem diýeli, bir kafeşkan südürni ýasadyk we oň ýokarsyna şoň kafeň adyny ýazjak bolýar meselen. Şonu text ulanyp bilýär. Ondan başga volume, tüssü, bu ýaly effektler üçin goşulýar esasen. Grace pencil esasen 2D çyzgylary, grafikalary ýerine ýetiremizde ulanýar. Armaturlar esasy adam ýa-da beýleki hereketli obýektler üçin skelet goşamyzdan oýnýas köplençe ýagdaýda. Lattice bolanny, ýagny setka esasen modelleme üçin kömekçi obýektlerimiziň biri bolup durýar. Empty obýektleri bir-birine baglamak we kömekçi obýektler bolup ýa-da ýagny ýöne render alanmyzda bular hiç ile görünmeýär. Image bolanlar mysal üçin suratlar ýagny meselem render aljak bolýar. Şo renderimiziň arka ýüzüne surat ýerleşdirilýär. Background'una surat ýerleşdirilýär ýa-da referans üçin ulanylyp. Mysal üçin meselem diýeli bir ýaýyň ýa bolmasa da bir başga bir şekili döretjek bolsak şo arka ýüzüne şo suraty goýup bäri ýüzünden biz şo suratyň ýüzüni iýdarlap şol obyekti özümizde ýasap bilýäs. Lighting bolanlar ýagny ışıklar. Mysal üçin point, nokta ışıkları, gün, spot, array ýaly bir näçe ışıklan görnüşleri bar. Light probe bolanlar ýagny şu ýokardaky döredin ışıklanmadyň ugurlaryny belli bir derejede ugurup durmak üçin ýagny sfera bolanlar mysal üçin ýapyk prostranstwada ışıklaryň uguruny ugurup durmak. We plane bolanlar ýagny açyk prostranstwada ýagny şuň ýaly ışıklaryň uguruny ugurup durmak üçin ulanýar. Kamera bolanlar ýagny render alanmyzda animasiýalary ýa-da suratlar render alanmyzda kamera hökmany suratda gerek bolýar. Kameralar şoň üçin speakerler bolanlar, kolonkalar ýagny biz meselem diýeli animasiýa döredip otyr. Şol animasiýany şoň üstü bilen şoň ses berilýär. Force field bolanlar ýagny simulasiýa obýektleri.
Simulasiýa obýektlaryna esasan tany efektler we şemal, turbulans ýa-da force ýaly bir näçe collection intense bolanlar. Collection intense ýani obýektleri esasan bir kolleksiýa üýşüremizde bolanýar. Ine dostlar, şunun bilen Blendera sapaklanmadyň 4-nji geçip tutarýas. Kanalymyza like basyň, kommentariýa ýazyň, agza bolmagy ýadyňyzdan çykarmaň. Hoş sag bolun.